بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونورك إمام المتقين سيد المرسلين صاحب التاج والمعراج سندنا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك Ýaradan Beýik Allah Tebarek we Taala taat-u ybadatlaryňyzy, haýyr-dogalaryňyzy, ihsanatlaryňyzy lutf-u keremi bilen kabul edip-de, ýaşaýyşlaryňyz bereketli bolup, iman nury, hidaýat nury, mähebbet nury, bereket nury il-günüňizde ýöräp durup, nury iman bilen mähşer meýdana salyhynlara sürlüp girmek içerlemiz bilen nesip et. Çopanlyk edip durka, Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalamdan mugjyza görüp, Allanyň gudratyny görüp, on sekiz, on dokuz ýaşynda musulman bolan beýik sahabaň gürrüňi. Hem kary we hem ustad we hem alym Din ylmynyň köplerçe rowaýaty şonuň üstünden gelýän beýik sahaba, sahaba diýdigi Nebi Ekrem aleýhissalamy görüp musulman bolanlar. Beýik sahaba Pygambarymyzyň şägirdi diýdi. Hazreti Abdullah ibn Mesud razyýallahu taala anh. Bir gün mübärek üýşmelek bir jelesede oturanmyşlar, birniçe dostlary bilen. Ine şu mahal din jelesesinde oturyşymyz ýaly. Bir gün oturanmyşlar, bir adam geçip barýanmyş. Fekale, Ala mejtema'a haula? Bir obalardan, düzlerden gelen adam şeýle gözläpdir, Bu adamlar näme üýşüp duptadyr diýipdir. Abdullah ibn Mesud-da şu üýşmelikde barmyş. Geçip barýan adam aýdypdyr, Bular näme pitadyr üýşýär, näme maptadyr diýipdir. Gala Ibn Mes'ud razyýallahu ta'ala anh, Ala mirasin Nebi Muhammed aleýhissalatu wesselam, naktasimuhu, naktasimuhu, naktasimuhu. Şoňa aýdyň diýipdir, bir adam dünýeden geçse galan malyny ogluň uşagy ýerli-ýerden bölüşmeýärmi diýipdir. Bizde Muhammet pygamber aleýhissalatu wessalamdan galan dinini her kim özüne görä paý alypdyr, bölüşipdir diýip aýtdypdyr. Mübärek hadyslary, mübärek pygambermizden düşünen zadymyzy her kim özüne gerek nuruny alypdyr diýipdir. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamdan galan zady ki din bolsun, Allanyň nuruny seçip gidipdir, biz-de şony paýlaşyp dus diýip aýdaga diýipdir. Hazreti Abdullah ibn Mesud Bir gijede Hazreti Abdullah ibn Mesud özüniň aýdyşyna görä Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamdan galandan her kim özüne görä paý aljakdyr. We Abdullah ibn Mesuddan galanyny alarys inşallah. O pul galmandyr ki biz ony bölüşer ýaly. Din we hikmet we akyl we nur kepleri we eden işleri galypdyr. Özüniň aýdyşy ýaly, bir gije Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalamyň mirasyndan we Abdullah ibn Mes'udyň galan malyndan, terekesinden baýlaşar. Eý jemagatlar! Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalamyň bir derman sözi bar. Her hepde şi mübärek jelese başlanda deslabynda şony şi mübärek aýtjak sözüm ki Pygambarymyzyň sözi bolsun, her hepde şi mübärek jelesäň deslabynda aýdylmaga jaýy bar. Ýok bu tada däl. Jumgalarda, aýtlarda, tamam medarislarda, tamam şahsy döwleti, din, dünýe üýşmeleklerde Beşeriýetiň üýşmeleginde deslap şuny aýdararasy barda. Aýdarasy barda. Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam bir gysgaja bäş-alty keleme derman söz aýdypdyr. Eý, iý bolmasa men özüm şuny her hepde äwwel bir aýdamaly. Näme kep? Eşdensiňiz ulamalardan. Ala! Pygamberimiz aýtdyr. Gulagyňyzy geriň diýipdir. Gözüňizi açyň, pikiriňizi üýşüriň, bir aýtjak kepim bar diýipdir. Älä diýdigi arap dilinde manasy şu. Älä! Gulagyňyzy geriň, gözüňizi açyň, pikiriňizi üýşüriň, aýtjak kepim bar diýdi. Wa inne fil jasadi muzgatan. Iza saluhat saluhal jasadu kulluhu we iza fesedet fesedel jasadu kulluhu. Muny aýdyp düşübermeli boljak şu gije. Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam aýdypdyr, Eý ummatym, ynsanyň göwresinde bir kişijik bölejik et bardyr diýipdir. Beter kişijik. Şo bölejik et gowy bolsa, dogry bolsa, salym bolsa, el-aýak şo durşy salym bolýar. Göz-gulak, tamam agzalar hemmesi salym bolýar. Emma şo bölejik et biderek bolsa, aňkysa, şony möý-möjek öýi bolsa, aždar öýi bolsa, Çüýrüse, könelse, tamam agzalar-da çüýrüýär diýipdir. Älä, gözüňizi açyň, gulagyňyzy geriň, şo bölek et nämedigini aýdaýyn diýipdir. We hiýel kalb, gursakdaky kalbyňyz diýipdir. Kalb, ýürek. Eý, iň manylysyny men kepläp dur, eger şi gursakdaky ýürek niýet harap bolsa, gygyranyň neýlesin asmanlarda. Meger gataňrak Hudaý diýeniň menen asmana uçup bolýarmy kärde? Ýürek barnamaň menen uçup bolýar. Ýürek salymlyk bilen uçup bolýar. Täzeje geýim geýeniň bilen, Bäh, bu bäş asman ýokarrak diýip bolana. Bolana. Jemaat bolmaýar şu zat. Päl dogry bolmaly. Ýürek salym bolsa, el-aýak-da salym diýdigi, niýetiň salym bolmaly diýdigi-de. Ýürek salym bolsa, el-aýak salym bolmaly. Ýürek harap bolsa, el-aýak harap bolýar diýdi Nebi Ekrem. Ýagny päliň dogry bolmaly. Päliň dogry bolsa, el-aýak dogry, göz-gulak dogry. Bir türkmen, eý diline döneýin, türkmen näme diýýär? Bir adamy halamaýan bolsa, ýok, uly millet birini halamaýan bolsa, hemme kişi bilýär-de şoň bir biderek adamdygyny hamana, näme diýýär türkmen şoňa? Päli ýaman adamdyr diýýär. Diýmeýärmi şikili? Diýýändir. Ol, ol, ol päli ýaman adamdyr diýýär. Şaýat daşy gowja bolsun. Päli ýaman adamdyr diýýär. Ýene türkmen gowy zat aýtýar. Muny öwräkde aýtjakdym türkmen, öwräkde aýdaýyn ony ozal ýazan ýerimde aýdaýyn. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýtdy, ynsanyň ýüregi salym bolsa, päli salym bolsa, şol adam salymdyr. Eý jemagatlar, asmandaky bernamalaryň nazary, gözüni tikip duran zady, asmandaky diýmäýin, Allaň nazar tiken zady biziň kalbymyzda. Mundan aňyrda näme gürrüň aýtmaly? Araplar gürrüňim daňa alyp barýar. Araplar şondan üçin şuňa kalp diýipdir. Kalb, kalb, ýagny näme? Kalp, bellije manasy. Mungalyp bolup üýtgäp duran bir zat diýdigi-de. Her lähze üýtgäp duran bir her bir gürrüňli saklamasy kyn zat diýdigi-de. Gurlyp dur-da, her lähze bir ýaňa gitjek bolup. Muňa kalp diýýärler. Her lähze mungalyp bolup dur. Ýok, men öz ýüregimi özüm bilýän men diýip ýörmeli däl. Ýüregim öz elimde däl. Ol has ýalbaryp durmaly. Hudaýa ýüregim imandan çykmasyn diýmeli. Sada türkmençe aýdaýyn. Hudaýa, indi sada. Hudaýa janymy al, pälimi alma diýmeli. Türkmeniň aýtýany şu. Bu zat ýaşuly zenana erkekden men şuny eşitdim-de. Hudaýa janymy al, pälimi alma diýip. Hudaýa janymy al, pälimi alma diýip. Hudaýa janymy al, pälimi alma. Pikri biderek. Ululygyça bernamasyny asyl imanyna zerer berip barmak. Gireýli gürrüňe. Bir mysal aýdaýyn jemagatlar. Biz bu gürrüň bir gijik Abdullah ibn Mesuddan aljak dersimiz nämişdik? Adam ulallygyça päli dogralmaly. Ulallygyça päli üýtgese o biderek boljakda. Eger pälin üýtgedakana Hudaý saklasyn, imandan çyksa o-da iň bideregida. Bir mysal aýdaýyn. Hamana biri dört rekat namaz okypdyr. Meselem ýassy namaz, ýagny dört rekat parzy. Öz bilşiňizi aýdyň. Ine dört rekat başlady. Allahu ekber. Bir rekat okydy, iki rekat okydy. Päli dogry barýar. Oturdy, turdy, üçülenji rekat okydy. Ýokaryk galdy, dördülenji rekat okydy. Dördülenji reket otyka, hamana ettehiýatyny okyjak bolup durka, turup gitse, Aý, boljak-da namazyň köpüsini okydy, ýassyny okydy diýersiňizmi, namazy bozuldy diýersiňizmi? Bozuldy diýersiňiz. Ahyrynda päl haraplady, namazy bozuldy. Ettehiýat okyjak bolup durka, turup gitýär-de. Aý, nätdirip-ä men eňilip galyp diýýär. Aý, ýassysyna okyp diýip bolarmy şoňa? Bolmaz, ahyrynda päli üýtgedi. Namaz bozuldy. Mundan-da açygrak mysal aýdaýyn. Bir adam araza tutýar. Ertirden tä öýlä çenli agzy begikli. Öýlä çenli, ikindä çenli. Ikindi azan çekilýär. Hala gün dur. Näme men özüm aç saklap ben özüm diýe suw içýär. Aý boljak-da köpüsine araza tutduň, ikindin aý kamat diýende sen agzyňy açdyň. Bolar diýseň bolarmy şoňa? Ahyrynda päli üýtgedi. Hemmesini zaýalady. Ertirden tä ikindä çenli aç gezenini hiç etdi. Ertirden tä ikindä çenli aç gezenini hiç etdi. Pygamberimiziň aýdan sözi daşy nädire men üstünden geçeýin. Hudaýdan diläp durmaly şu bölejik et bar ýürekde. Men doga edeýin siz yhlas bilen ämin diýiň. Hudaýa biziň kalbymyzda nury imanda pälimiz üýtgemäni ahyr ömrümizi iman bilen dünýeden ötüp nury iman bilen mähşer meýdana girmek bize nesip et. Arazany özi ikindin bolanda, Aý, bolýa-da diýip suw içip goýberse, hemmesini hiç etdi. Ýagny bir adam 50 ýaşa barsa, 50 ýaşa çenli namazly, edepli ha. 50 ýaşa barandan soň bir adamlar bilen oturyşýa, ýa danyşgada, ýa bazarda, ýa bir ýaňa gidipdir gelenden soň, Aý, nätdiripbäňiz siz diýýär. On bäş ýaşyndan bäri namaz okyp bärdi. Indi 55-e bardy ýaşy, 60-a bardy. Hemmesini hiç etdi. Hazreti Abdullah ibn Mes'udyň gürrüňinden aýdaýlyň bu gürrüňi. Ruwiýa an Abdullah ibn Mes'ud radiyallahu anh. Ata rajulun we kala ya Rasulallah Ila ahsantu fil islam uakhaz bima amiltu fil jahiliýe Eý nagat gowy soragly. Bu gowy soragyň gowy jogabyny Nebi Ekremden eşitdi. Aleýhissalatu wesselam. Abdullah ibn Mesud aýtýar, Pygamberimiziň ýanynda otyrdym, bir adam gelip sorag soratdy. Ýa Resulallah, amany biz şumat musulman bolduk. Kafir wagtymda-da eden günälem kän diýipdir. Indi-de musulmançylygymda gaýym durup, iman bilen dünýeden ötsem, kyýamat gün kafyrlyk wagtda eden günälem bilen tutularynmy, tutulmarynmy? diýipdir. Eý, bu soragyňy gowy sorardyň. Wah, Resulullah janyň özünden sorapdy. Sorag näme boldy? Men belli diýipdir, 40 ýaşa çenli kafyrdym diýipdir. Indi musulman boldum diýipdir. Indi musulmançylygymda gaýym dursam, kyýamat gününe men ol kafyrlyk wagtda eden günälem bilen soralarmy, tutulmarmy, tutulmaryn diýipdir. Tutularmy, tutulmaryn diýipdir. Kâle sallallahu aleýhi we sellem, Men ahsene fil islam lem yu'âhad bimâ amile fil jâhiliyye we men esâe fil islam uhize bil evveli vel âhir. Rawâhu ibn Mâje we gaýruh. Abdullah ibn Mesud aýtýar, Pygamberimiz şoňa jogap berdi diýýär. Kafirlik wagtynda eden günäleň bilen tutulýanmy, tutulmaýanlygy. Onda Pygamberimiz bir kanun aýtdy, bir mana aýtdy. Bir kafir adam musulman bolsa, We ahsene fil islam, musulmançylygynda-da gaýym dursa, lem ýuahaz bima amile fil jahiliýe, kafirlik wagtda eden günäsini kyýamatda tutulmaýar diýipdir. Näme diýip, musulmançylygynda gaýym durdy, toba etdi diýdigi-de. Toba etdi, bagyşla men jan Hudaý diýdi. Emma bir adam musulman bolsa, we men esaa fil islam, uhize bil evvel vel ahir. Emma bir adam kafir, musulman bolýar. Musulman bolandan soň bir günä etýär, ta ahyr dinden çykýar, ýene kafir bolýar. Ol ozal kafirligindäki günäde tutular, indi kafirligindäki-de tutular. Ikilenji mana näme boldy? Bir kafir musulman bolsa, musulmançylygynda gaýym durman, gaýta günäge çümüp, ýene dinden çyksa, o ozal kafirligindäki-de tutular, indi kafirligindäki-de tutular diýipdir. Päli üýtgetdi gaýtadan. Niýetini haraplady. Pälini haraplady. Şondan çürim türkmen doga etýär, Hudaýa janymy al, pälimi alma diýip. Niýetim harap bolmasyn diýdigi-de, pälim üýtgemesin, dinden çykmaýyn diýdigi-de, dogruja bolaýyn diýdigi, zanny ýaman bolmaýyn diýdigi, pälim dogry bolsun diýdigi, wah, metjide gatnaýarlar, namaz okaýarlar, eý, Hudaý diýýärler, eý, gowy adamlar. Bizlerden çürim ders, eý, kepläp duran! Päliň zalym bolsun, ýogsa Hudaýyň ýanynda bu gürrüňleň erzişi ýok, päl harap bolsun. Hemmämize-de şeýle. Ýa Gadyr gije aýdandyrys, bir adam Käbäni gujaklap ýatyr. Ýöne ýüreginde-de bagyşlaň it ýatyr, güjük ýatyr ýüreginde. Bir Käbäni gujaklap aglap dur, ýüreginde-de it bar. Hudaýyň ýanynda näme bolmaly? Ýa biri gije-gündüz Kuran okyp dur, ýa okudyp dur, gulak gujaklap-da aglap dur. Ýöne ýüreginde-de it ýatyr, ýagny päli harap, niýeti harap. Ýagny näme? Bu Hudaýy aldajak bolýarmy? Ýa adamlary aldajak bolýarmy? Ýok, özüni aldajak bolýar. Özüni aldap bilenok, Hudaýy aldap biljekdir. Emma bir mana näme boldy bu gürrüň Abdullah ibn Mes'udyň gürrüňi, Eý jemagatlar, Hudaý niýetimden habarlydyr. Abdullah ibn Mesud bir sahaby ki beter alymmyş, ylmy känmiş. Şoň ylmynyň hormatyna şu gije bir men ylymdan kärräk aýtyp durun. Fakat şoň ruhy şat bolsun bizden diýip. Ýogsa iki-üç däne kyssasyny aýdyp geçsem-de bolýar. Şon beter çuňňur alym adammyş diýip din ylmyndan ylmymyz artdy. Büyük aýdylyp durulan gürrüň din ylmynyň maňzylaryndan, ýiliklerinden, örklerinden. Üýşmeleklerde az geçýär bu gürrüňler, kän geçmeli bu gürrüňler. Bir wagt bir adam indi ýa dişinde görüpdir, ýa huşunda. Her gaýsy bolsun, hulasy görüpdir. Bir adam bir ýerden barýanmyş. Eý, barýa, barýa, barýa. Ekin orulmaly wagt ýetipdir. Oňam bu oba ýetipdir, obaň adamlary gürrüň etýän bolmaly, bäş-alty günden ekin ýetişjek, arpa-bugdaý ýetişjek, ony ormaly. Oňam şu taýda üç-dört gün bir myhman galypdyr. Ýene aýtýan, ýa dişde görüpdir, ýa huşda, her haýsy bolsun. Oňam bular ýagyn ýagypdyr, däne doldurypdyr. Indi bir ýagyn ýagypdyr, ekiniň şepbiklerini daşyny arassalapdyr, indi-de gün çykyp dur, bir gün gowy gün çyksa indi ormaly. Ekin teýýarja, hoşalaglyja, däneler doluja. Hop, ertir näme? Ertir orak güni. Ertir orak güni bolupdyr. Adamlar üý şakana ellerine ot alyp, gühürtdi ekini otlapdyrlar, öz ekinlerini. Tamam çüýrüp, tamam hemmesini kül bolupdyr. Hiç zat ne saman galypdyr ellerine, ne arpa bugdaý galypdyr. Şu duruş kül bolupdyr. Heý, näme beýtdiňiz diýjek, kepleme diýipdirler. Gaçypdyr ellerinden. Ýolda ýene iki zat görýär şul adam. Indi bir geň gören zat näme boldy? Ekini gördi. Ýene ýolda iki däne geň zat görýär, ony inşallah indiki hepde gürrüňe degişli o geň gören zadyny indiki hepde aýtjak. Ýöne häzir muň manysyny aýdaýyn. Ýolda ýene bir iki zat geň zat görüpdir, ýaňky ýaly geň zat. Şaýat-da ýaňkydan-da beterräk geň bolsun. Öňünden bir ýaşuly adam çykypdyr. Ýaşuly diýipdir. Men geň zat gördüm ýolda diýipdir. Näme gördüň diýipdir. Onda bir adamda ekini gözleşipdi diýipdir. Orak wagty bolanda otlak goýberdiler diýipdir. Hakyl huşlar salym diýipdir göreňde-de. Men kipletmediler diýipdir. Huş diýipdir. Düşünmediňmi şoňa diýipdir. Ýok diýipdir. Onda bir adam bolar diýipdir. Elli-altmyş ýaşaýança, bir gowy adamdyr diýipdir. Elli-altmyş ýaşdan soňra bir biderek adam bilen oturyşyp, Hudaý boljakmy, pygamber boljakmy, el çeksenäň diýer diýipdir. Ekin otlan adam orulmaly wagtynda diýipdir. Şoňa mysal bar diýipdir. Elli-altmyş ýaşa çenli musulman bolup ýaşaýar diýipdir. Elli-altmyş ýaşa barandan soň bir jowan oglan namaz okyp durşuna we nätdiripmäň diýýär. Hudaý boljakmy, pygamber boljakmy, baryp gelenmam, aýyrsana, el çeksene diýip aýtýar diýipdir. 50 ýylky ekinini otlat diýipdir, gühürtletip diýipdir. 50 ýylky ekin orak wagty gelýärdi, özi otlap goýberdi, eden amallaryny hiç etdi. Şoň mysaly bar diýipdir. Bu ýene bir iki zat geň zat görýär, ony inşallah indiki hepde aýdar. Muňa diýýärler, adam päl, salym pällik bilen mahşer meýdanyna garşyn ugramagy Allahdan dilemek. Bula Abdullah ibn Mesud pygamberimiziň ýanynda otyka biri zat sorady, şoň jogaby. Indi gel Abdullah ibn Mesudyň özüniň derman eden işini diňle. قال النبي صلى الله عليه وسلم من سره أن يقرأ القرآن غضا فليقرأ على قراءة ابن أم عبد حديث صحيح Ey sahabeler diýipdir. Her kim şu Kur'an-ı Kerimi täzeje eşitjek bolsa, Abdullah ibn Mesuddan eşitasin diýipdir. Her kim Kurany Kerimi täzeje eşitjek bolsa, Abdullah ibn Mesuddan eşidäli. Kurany Kerim bir eşdiňde iýip duran ýanak bolýar-da, täzeje. Täzeje, indi Pygamberimiziň aýdan şu derman sözi. Her kim Kurany Kerimi täzeje inip duran ýaly eşitjek bolsa, Abdullah ibn Mesuddan eşitasin diýipdir. Geçen hepde geçen ýyl 70 süräni Pygamberimiziň öz mübärek agzyndan öwrendim, ýekeje özüm ýanymda-da adam ýokdy diýen adam-da. Yzyny diňle. Inne rajulan ata Umar al-Faruk radiyallahu anh fekale ji'tu ya emiral mu'minin minel Kufe. Indi Pygamberimiz aýtdy her kim Kurany Kerimi täzeje eşitjek bolsa Abdullah ibn Mesuddan eşitsin diýdi. Diňle. Hezreti Amirul Mu'minin Ömer el-Faruk radiyallahu anh halife wagtynda bir adam Kufeden gelipdir. Eý Omar diýipdir. Kufede bir adam bardy diýipdir. Ýatdan Kuran okyýa, döwreginde adamlar-da Kurany ýazyp durlar diýipdir. Ýumli al-masahif min zahri kalbih. Kufede bir adam bar, ýatdan Kuran okyýa diýipdir. Töweregindäki sowatly adamlar-da şony ýazyp, Kuran edip otyrlar diýipdir. Hezreti Omar gaharlanypdyr, çişipdir. Kim ol diýipdir. Näme diýýäň sen diýipdir. Bir dini zaýalamaga biri bir zat etip duran ýaly bolupdyr. Kim şu diýipdir aýtýanyň? Onda aýdypdyr, Abdullah ibn Mesud diýýärler diýipdir. Heý, şeýlemi? diýipdir. Wah, şo ýatdan okyp, döwregindäkile ýazmasa kim okysyn onda diýipdir. Meň bilşimden şondan başga gelşikli adam ýok, şeý diýsene, omyýa diýipdir. Abdylla ibn Mesudmyýa diýipdir. Oň bir gürrüňi bar, menden eşit diýipdir, otur diýipdir. Hezreti Omar şoňa aýdypdyr. Oň bir gürrüňi bar, menden eşit diýipdir. Kana Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem la ýezalu ýesmur inde Ebi Bekr razyýallahu anh el-leýle. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam we Ebu Bekr Siddik bar wagtlarynda ýasydan soň käde oturardylar, din barada gürrüň edip, ertir näme etmeli, sahabalaryň arasynda näme etmeli, din ýaýratmany oturyşardylar diýipdir. Ýasy namazdan soň. Ýassy namazdan soň dünýeden çüým oturyşmak mekruhdyr, dinden çüým oturyşmak dinimiziň sünnetidir. Ertir namazyňa zerer bermese. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Ebu Bekr Siddik bilen gije oturardy, käde men-de aralarynda bolardym diýipdir. Bir gije men-de aralarynda bardym diýipdir. Teberrük okaýyn. Şu ýassydan soň gürrüň etdik. Oňam öýden çykdyk. Fe-iza rajulun gaimun yusalli fil mesjid. Ah, faqama an-nabi sallallahu aleýhi we sellem yesma'u qira'atahu. Yesma'u qira'atahu. Yesma'u qira'atahu. Öýden çykdyk diýipdir, Pygamberimiziň derman mesjidiniň ýanyna golaýladyk diýipdir. Görsek gijäň ýarynda biri namaz okyp dur, teheçjüt namazy, sesi-de daşaryk eşidilip dur diýipdir. Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalam ýuwaşjadan diňläp durdy şoň Kuran okyşyny diýipdir. Özi teheccüd namaz okyp dur, Kuran okyp dur. Felemma kidna en na'rifehu fe'arafna. Biz-de şeýle süýşdük, kimkam diýdik, görsek Abdullah ibn Mesud garaňky gijäň içinde namaz okyp, özi gataňry jähriýe ses bilen teheccüd okyp dur. Şonda Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam bize aýtdy, Men serrahu en ýakra'al Kur'ana ratban kema unzil felýakra ala kiraati ibni Ummi Abd. Her kim Kur'an-ı Kerim'i täzeje inişi ýaly eşitjek bolsa, şundan eşidiň, Abdullah ibn Mesuddan eşidiň diýipdir. Jibril ferişdäň getirişi ýaly okaýar diýipdir. Jibril ferişdäň getirişi ýaly okaýar. Jibril ferişdäň getirişi ýaly okaýar. Täzeje diýipdir. Her kim täzeje Kurany Kerim eşitjek bolsa, Abdullah ibn Mesuddan eşitsin diýipdir. Oňam Abdullah ibn Mesud namazyny okyp bolup doga etdi. Biz dogasyny eşidip dus, mesjitde ýekeje özi-de, Hudaýyny çagyrypdyr. Oňam pygamberimiz näme diýdi o doga edip durka? Indi bulara gürrüň berip aýdyp otyrda. Abdullah ibn Mesudyňky habary ýok. Abdullah ibn Mesud doga edip otyr, Hudaýyny çagyryp. Eý jemagat Nebi Ekrem aleýhissalam näme diýen bolsa gowy ýaňky sözünden daşgary. Indi Kuran namaz okyp durka ýaňky kef aýtdy. Indi Abdullah ibn Mesud bir doga edip otyr, dogasyny inşallah işde aýdyp bereýin. Pygamberimiziň dogasyny eşidipdik. Jan Hudaý diýip bir zat diläp duranmyşdyr. Nebi Ekrem aleýhissalam näme diýen bolsa gowy. Säl togta. Diläbe diýipdir, dogaň kabul bolupdyr diýipdir. Diläbe diýipdir, dogaň kabul bolupdyr diýipdir. Diläbe dogaň kabul bolupdyr, eý Abdullah ibn Mesud diýipdir. Abdullah ibn Mesud näme doga etip duranmyşdy? Üç zat doga etip duranmyşdy. Allahumma inni es'aluke imanan la yerted we naiman la yenfed we murafakata nebiyyike Muhammed aleyhissalatu vesselam fi a'la derecetil cenneh cennetel huld. Dogasy şumyşdy. Hudaýa senden iman dileýän ol iman iki päl üýtgemesin diýipdir. Hudaýa yzyna dönmeýän iman dileýän diýipdir. Hudaýa yzyna dönmeýän iman dileýän, ahyr ömrümde ýa bir ýaşa ýetemden soň aýryşdan aňaýt bu zatlardan diýän bolamaýyn diýdigi-de, ahyr deme çili iman bilen gideýin diýdigi-de, ahyr dem iman bilen ahyrete garşyn gideýin türkmeniň kefi-de, ahyr dem iman diýip. Ine bula bir dogasymyşdyr. Ikilenji dogasy-da, We naimen la ýenfed, Jennet ber maňa diýenmiş. Üçülenji hususy doga edipdir. Hudaýa jennetde-de pygamberimiz bilen ýoldaş bolup gideý diýipdir. Hudaýa jennetde-de Nebi Ekrem aleýhissalama ýoldaş bolaýyn diýipdir. Hudaýa jennetde-de Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselama ýoldaş bolaýyn diýipdir. Abdullah ibn Mesuddan çürimin şimin merde aýtýan Allahümme amin Hudaýa dogasyny kabul et. Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam da aýdyp duranmyşdyr, diläbeseň dogaň kabul bolupdyr diýipdir. Indi Hezreti Omar gürrüň beripdi ha ýaňky gelen adama. Ol şo jür adam diýipdir. Oňam içimden aýtdym diýipdir. Hä, ertir bolsa, irden baryp, Eý, Abdylla ibn Mesud, buşluk şijire gürrüňli boldy diýip aýdaýyn diýdim diýipdir. Ertir bolsa, irden baryp, Eý, Abdylla ibn Mesud, eý, gönenen, eý, gönenen diýip, baryp buşlaýyn diýipdir. Şijire gürrüňli boldy. Kuranyň barada pygamberimiz täzeje eşitjek adam senden eşitsin diýdi. Dogaňy-da kabul diýip aýtdy diýip. Ertir irden bardym diýipdir. Eý, Abdylla ibn Mesud, buşluk diýip şu gürrüňleri aýtdym diýipdir. Abdylla ibn Mesud aýdypdyr. Fegadawtu ileýhi liubeşşirehu fewejadtu Aba Bekrin kad sebekani ileýh. Abdullah ibn Mesud aýdypdyr, Aýdanyňa Taňry ýalkasyn, senden önçäk Abu Bekr Sytdyk buşlap gitdi diýipdir. Senden önçäk Abu Bekr Sytdyk senden irräk gelip buşlap gitdi diýipdir. Fewallah ma sabaktuhu ila haýr illa sabakani ileýh. Oň Hezreti Omar ýene aýdypdyr, Wallahi wa diýipdir, Ebu Bekr Sytdyk bilen musabaga bersem, mydam menden öňde däş diýipdir. Şuň bilen ýaryşsam, mydam menden öňde däş diýipdir. Bir sogap iş edeýin diýip öňe düşjek bolýan, mydam menden öňde däş diýipdir. Ine şu gürrüň bilen Ebu Bekr Sytdyk, Hezreti Omar gürrüňini kesipdir. Bejire bir beýik adamdyr diýipdir. Ol ýatdan okyp ýazylmaga haky ol adamyň diýipdir. Ondan başga şu jürek hakly adam tanýamakdy men şu hetde bolsun diýipdir. Indi muňa näme diýýärler? Ol deslapda okydym Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň derman sözüni. Biziň göwrämizde bir bölejik et bardyr, kalb. Biz biz Allahdan dilämizde Hudaýa nury iman menen dünýeden geçeý diýip dilemeli. Häzir wagtymyz bar ýene-de 8 dagyga. Meň kalbym mydam salym bolsun, ýagny nury iman menen salym bolsun. Ýa türkmençe, Hudaýa pälim üýtgemesin, pälim salym bolsun. Pälim arassa bolsun. Şu pälim arassalyk bilen dünýeden geçeýin diýdi. Kän bir üýşmeleklerde, din jeleselerde. Bir Allanyň dostlarynyň bir gürrüňi bardy aýdypdym. Höwes etýärdim bi mübärek jelesede aýdaýyn diýip şu gün köp geldi inşallah şu mübärek kyssany hyzmatyňyza aýdyp tamam edeýin. Adam päli salym bolsa ahyr alyp çykýanlygy barada. Ol ýaňky birini gördi ekin otlady ola bidereklik boldy. Gowlukdan bir mysal bolsun ýüregiňiz açylyp gidersiňiz. Inşallah. Beýik ulamalaň biri derwişmiş. Derwiş diýdigi şundan bender türkmene gitse aý pyýada ugraberýärmiş. Ondan aňryk Mazandarana çykýarmyş, ondan aňryk Tahrana çykyp, ondan aňryk Araga çykyp, ondan aňryk Beýtül Mukaddese gidip, ondan aňryk umra etýärmiş tamama. Pyýada gidiberýärmiş. Derwiş diýýärler oňa. Bir alym adammyş, derwişmiş. Eşden ne bolsaňyz, indi ştaý jaýy aýdylmaly ýerde. Hazreti Zunnun Misri Müsürde ýaşaýan beýik ulamalardan, beýik Allanyň dostlaryndan Hazreti Zunnun Misri dünýeden geçende gabrynyň üstüne ýazylypdyr Zunnun Habibullah diýip, Zunnun Allanyň dostudyr diýip. Hazreti Zünnun baka ony hiç kim täwil almaýanmyşdy, Hudaýyň dostudyr diýip indi her kim ýamanlaýanmyşdy. Tä dünýeden geçipdir, aýtýan gürrüňim mejellelerden gürrüň dä-hä, taryhdaky gürrüňler. Dünýeden geçende gabryna Zünnun Habibullah ýazylypdyr. Baka gadryny bilmändirler. Hazreti Zünnun Mesri Bulaý diýýär bir beýik adam, Bir gün pyýadaja barýardym diýýär. Elbetde hemişe pyýada diýämaly bil adam. Gyşyň güni, ýer doňup batydy. Buz ýer, doňak, sowuk howada. Oňa çykdym ýolda düzde bir kafir adamy gördüm. Düzde buzuň üstüne, ýahyň üstüne, buzuň üstüne etegini dolduryp däne sepeläp durdy. Päli zalym adamlar. Etegini dolduryp, ýahyň üstüne däne, weh, ekiş wagty dä, nätdirip-ä bi diýdim içimden, heýran galdym, haky salymmy, diwanammy? Ýanyna bardym, görsem kafirmişdik diýipdir. Mahsus eginbaşlary bolýarmyşdyk, mahsus bir bilguşaklary bolýarmyşdyk kafirleriň. Zynnar diýýärler oňa. Omaý nätdiripbäň diýdim ýaňky adama. Onda buzuň üstüne däne sepeläp ýuka aýtdy. Guşlara ýüregim awýa, şular aç ölmesin diýip, elim ýetdiginden şulara däne sepeleýän diýipdir. Ýer doňup batyý diýipdir, däne tapmarlamyka diýip ýüregim awýa şulara diýipdir. Onda diýipdir, Ýüregiň awuýa, saňa sogab-a ýok mundan, sen bir kafir adam diýipdir. Eşdensiň diýipdir, sogap boljak bolsa, Allaň rahmatyna girjek bolsaň, musulman bolmaly diýipdir. Ýaňky kafir aýdypdyr, Eý, derwiş diýipdir. Men edýän işimi Allah görýärmi, görmeýärmi diýipdir. Hazreti Zünnun aýdypdyr, Elbetde Allah görýär diýipdir. Ol kafir aýdypdyr, Hamunki Hudaý Tagala meň etýän işimi görýär, maňa kafi şo, bolar şo diýipdir. Hamunki meň etýän işimi Alla görýär, maňa bolýar şo diýipdir. Eda çykarma gerekkä adamlaryň arasynda diýipdir. Hamunki etýän işimi Alla görýär, maňa bolýar şo diýipdir. Bir derwiş şeýle aňalypdyr bu kafiriň päliniň gowudygyny. Deňesinden geçip gidipdir. Bolýar onda hoşdur. Şo ýyl Zünnun-y Misri ýaňky aýdyşym ýanak oba-oba baryp haja barypdyr. Käbäň daşyndan Zünnun-y Misri aýlanyp duranmyşdyr. La ilahe illallah wahdehu la şerike leh, lehul mulku we lehul hamdu we huve ala kulli şeýin kadir. La ilahe illallah wahdehu la şerike leh, lehul mulku we lehul hamdu we huve ala kulli şeýin kadir. Tawafda aýdylýan Mübärek tesbih. Şuny aýdyp aýlanyp duranmyş, bir gözi düşüpdir düzde däne sepeläp duran kafyra. Käbäň düýbünde. Gözi düşüpdir. Düzde däne sepeläp duran kafir. Gerşinden tutupdy. Sen pitada näme etýäň diýipdir. Ol ýaňky ozal kafir aýdypdyr, indi ozal kafir diýmeli boldy. Saňa aýtmadymmy diýipdir, Hudaý görse bolýa diýip ýagşylygym etip durdum diýipdir. Allah meni diýipdir rahmatyna saldy, musulman-da boldum, öýüne-de getirdi diýipdir. Allah meni rahmatyna saldy, musulman boldum, öýüne-de getirdi diýipdir. Allah meni rahmatyna saldy, musulman boldum, ine öýüne-de geldim diýipdir. Muňa diýýärler nury iman bilen mahşer meýdana gaşyn girmek. Allah Züljelal bizlerden Abdullah ibn Mes'udyň ruhuny şad edip, şu bendäň Ussatlygynyň, karylygynyň, sahabalygynyň, alymlygynyň, özüniň derejesiniň hormatyna Hudaý hemmämizi içerilerimiz bilen, dost-ýarlarymyz bilen, gowy görüşýänlerimiz bilen we soňralarda-da zebt bolup dur eşidýänler dostlar içerileri bilen nury iman bilen mähşer meýdana girmek Allah nesip etsin. Bir Alham üç Kulhuwallah okaýaýlyň. Ötenleň ruhuny şad edip we indiki heftede Abdullah ibn Mes'udyň derman gürrüňleri we almaly dersleri ol ýaňky kyssada-da iki zany ýene bir geň zat görüpdi inşallah wäde Allah köklüdiginden indiki hefte hyzmatyňyza ýetirer. Bir Alham üç Kulhuwallah okap il gün musulmanlar ötenlemiz bilen watanymyz bilen doga ederis okap. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.